misal üçin, şu döwür alyp barjy boljak bolsaň, aýdymçy boljak, umuman sahnaň adamsy boljak bolsaň bir özü beşdät gerekkä üýtgeşik. Bir teksti ýat tutýan, ukuşdan owadan goşgy, toýam näme 4 sagat dowam etýär, owadan geýinýän TikTok, Instagram ýöretýän sahypaňy ýöne öňde barjy, alyp barjy bolup bolanok. Siziň pikiriňizçe öňde barjy, alyp barjy bolmak üçin wajyp haýsy başaryklar bolmaly? Şol üstünlüge kowalaşmazlyk. Birinji, üstünlüge kowalaşmazlyk. Hawa. Prosesden lezzet almaly. Hawa. Mhm. Birinji, ikincisi ýok. Meniň pikirimçe üstünlüge kowalaşmazlyk häzirki döwürde indi biz oje ýaşy ularaklaryň hataryna girýärse, Hawa. ýaşajyk başlaýan alyp barjy aýdymçylar, artist bolsun, üstünlük hiç tapawdy ýok. Ilki bilen öňlerine goýan maksatlar meniň pikirimçe meşhur bolmak. Ýani Da. gönden tanalmak we gönden hemme kişiň gowy görmegi ine şu häzirki döwürde trend diýilýär, moda biri. Ene men özümden pikir edýän, ýani men öz deňimdäki kardeşlerimden pikir edýän bolýar. Men üstünlüge ýetmeli, men belli bolmaly diýilen duýgu hiç ýokdy. Men ýöne işleýärdim.